Salam, hormatly adamlar. Balmurada hoş geldiniz. Sağ ol Kemine. Vatandaşlar Esselamu Aleyküm. Hmm. Kemine aydı be. Ne müsadelik var bu? Halmurada Türkmenistanyň garaşsyzlyk meselesi var. Şonuň gurrun ederiz bugün. Hem birinji garaşsyzlygyň öz barada gurrun ederiz. Ondan soň bularyň edýän, ýa öz garaşsyzlygy bilen edýän oýunlar barada gurrun ederiz. Indi bu garaşsyzlyk aslında bir türkmen milletine illüziýalyk görkezlen bir zat da Halmurada ulaýan. Oň bilýänler bilýärdi, galan bilmeýänler hem eşitmedikler hem soňky 2 ýylyň içinde eşitdi-de. Ýa-ni sosial medialarda köpçülikleýin habarlaşmak nemelerinde gördüler. Şeýlerek bir neme var. Indi şondan bir misal görkezeli illeşlerimize hayran galdyrjy. Ýene bugün bir şu ýa-ni bir kanun teröristleri gollap neme diýen ýöreýde döredilen şolary neme etmek üçin bir kanal var. Aslında bu kanal bizim Habar kanalımıza karşı çıkarılan Habar kanal iş alıp barýar, ýani alıp barýan işlerine görüňizde bir sany nusgasyny görkezeli, eger nuska diýip bilseňiz. 1530 sany Türkmenistanyň raýatlygy kabul edildi diýe ýa-ni gülkünç bir zat da bu taýda. 2 milyon adam iň pes hasapdan hasaplaýas 2 milyon adam ýurdun daşynda 2 ýyldan 3 ýyla ýakyn wagt bolup gelýär. Ýurdun içine girip bilenok ýöne 1530 sany adama raýatlyk diýe oşodurnak içinde raýatlyk berdik diýe. Indi hakykatdan berdim diýip sorasaňyz ýok, onuň ýaly zaty ýok, berilenok. Ýöne bular şunun ýaly bir neme bardy Halmurada. Bir paralel bir dünýä ýasaýarlar. Adamlar hem şoňa ynanmalymyş. Indi adamlar diýjek, "O biz ýurda girip bilemzok, ýollar ýapyk" diýjek. Ýok diýe ine ýollar ýapyk däl, hatda Türkmenistana goşadyrnak içinde raýatlyk berýäs diýe. Raýatlyk sözüni goşadyrnak içinde aýdýanymyzyň sebäbi ol ýa-ni goýun diýmek de, goýunlar diýmek, şonuň üçin biz türkmen dilinde vatandaş ýa-da ýurtdaş, ildeş diýip ulanýas. Bular neme bolan soň, ýa-ni Hramfyň dili bolan soň, şonda ulanýan bolmaly raýat sözüne. Biraz sap neme Halmurada şeýlerek bir ýagdaý bar. Aýny muň üstüne gurrun ederiz. Ýa-ni garaşsyzlyk nemäni öňe çykarmak üçin bir tarapdan hem ýollar ýapyp däl, hatda daşyndan hem adam alyp durus diýär-de Türkmenistana. Täze vatandaşlar hem goşulyp dur. Siz ýalan aýdýaňyz diýär 2 milyon adama. 2 milyonyň hem ýarymy içinde olaram garyndaşlary. Şeýle bir ýagdaý bar. Halmurada muň üstünde gürleşmelimi diýen o uzağa çekmän. Şeýle. Doğru. Kemine bugün hökümet aýtmyşlaryň ýa bulan täze çykaran hokkasy zeraryny bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni ýa şol garaşsyzlyk hörmeti jarnamasyna gol çekelen gününi 27 oktýabrdan 27 sentýabra geçiripdir. Näme maksat bilen beýtdiler? Onu dina Gurban Ulyň özünden sorap bilen mesel daşyndan şunu geçirmäge ýa-da senäni üýt götmäge hiç bir sebäp görünmedi. Sebäp näme üçin 27 oktýabrda kabul edildi. Türkmenistan garaşsyzlyk jarnamasy. Onu mäşine de kabul edip bolýardy. Ya onuna da şol oktyabr aýyny. Näme üçin 27-sine? Sebäp Türkmenistan Jemhuriýetyniň 24-nji ýyly 27-nji oktýabrda döredilen güni. 1924. Hawa 1924-nji ýylda Türkmenistan Jemhuriýetyniň döredilen güni şerhediniň bellenen güni. Ene şo taýda konstitusiýa kabul edildi. Şonuň üçin hem biz 27-nji oktýabrda kabul etdik. Şonu deputatlar bar. Şol gadymky sene baglaşdyr. Türkmenistan döwlet hökmüne döredilen güni şol. Onu ýa-da döredilen, onu Gurban Ulyň döredilen ýa oň dogmasam. Ne Türkmenistanyň döredilen senesi şol. Şoň üçin biz şo güne gabatlap kabul etdik.
Ýoksa meňe kabul edip bilýärdik biraz soň. Ýöne edil şoguny kabul. Indi näme üçin bular 27 sene ýawra geçirip halka hiç bir düşünüş beren atlar. Näme üçin düşünüş berseler oňa maňa emmesi düşnükli bilen halka düşünüş bermeýärligini ýa-da sabat bermeýärligi. Sebäp bular kemene halka äskeren atlar. Asla halky Türkmenistanyň garajdarlaryny bular adam hasabyna görünýär. Ine şonuň üçin İslam senetini üýtgedip bolýar. Onsoň buların üýtgedeni ýene bir pozitiv tarapy bar. Eger bir şeýle seretsek, o senäni üýtgeden diýmek olar şo garaşsyzlygyň ýoklugyny boýun alýarlar. Bir taraplygyň ýoklugyny boýun alýarlar. İslam senäni üýtgedip berseler diýmek şo zatlar bolmandyr da. Jan, eger bir adam öz doglunyň gününi üýtgedip berse diýmek şo gün dogmandyr ýa şoýry dogmandyr diýilen netije çykýar. Demek bulara seneler üýtgedip beren bolsa, şol garaşdyrlyk jarnamasy asla kabul edilmän ýa garaşdyrlyk ýok ene atakyr Türkmenistan. Onsoň ony nähil bellälerini, nädip bellälerini bize tapawdy ýok. Ýöne halkyň gözüne alamak üçin şol ýanky alaja mulaja eskerlerden düzülen goşun aýagyny tapyrdadyp paratdan geçiren bolýar. Ol ýöne garaşdyrlygyň alamaty däl. Ol döwletiň hatta gowrul alamatam däl. O jagad goşun bilen 21-nji asyrda watan gowrulmaýar, ýa gowrulup bilinjekdir. Şoň üçin bu taýda diňe şol aýs tarapyn tutsaňam mesele diňe negativ ýa-da ine bir akrasamazyk işler bolup durdy. Indi ýani şol ikinji soragyň bar. Ýani 1500 adama garajdarlyk berildi diýdi. Kim şol adam? Haýsy döwletiň adamlary garajdarlyk alýar Türkmenistan? Kim ol? Atlaryny ýazmalylar. Ine mesele şurada sumal biri jay satyp jay alýanam bolsa ikisiniň adynam gaziýetlerde ýazýarlar. Ne plany jay satdy, planyn satyn aldy. Ine bilen baglaşan nyrhan meselen pulum şunçady. Hemme zat hasapda durdy. Näme üçin Türkmenistan beren bolsa, hani familiýalaryny çykarsyn ortaş olar. Bizim karşımıza koyulan sayt. Burada suratlarında seretse bular Türkmen'e benziyor yani. Türkmenistan'ın içinde doğulan. O onun içinde doğulan garajdarlık nämetini olayam doğunun doğa bitti ona yam emez olmalı pasportu ya garajdarlığı. Dice polyandan şunun sen aydiyanın katıda o. Yalan propaganda şunu edildi. Yok, bolmasa da şu Orstiyetten gelmişekle var şuma gaçyk gaýdýarlar. Ya ýörüte uğradan goşun şol ýeme gurban gulyny emesin dogmasyn gowramak üçin. Prokuraturadan var, İçeri İşler Ministrliginden var Orstiyet. FSB'sinden var. Şolar iki garajdarlyk emesin hakyna alýandyryldy ýa hukugyny sebäpini Orstiýadan bolaşyp durdy. Şola bolmasa ente görülüp eşitilen zatlar. Bir diňe şol men bilýän 92-nji ýylda ýa-da Täjikistanyň Jyllyköl emesine raýonuna ýa şuň kununa näýse etrawyna ýaşaýan türkmenlere ne garajdarlyk berilip, şo garajdan şunun gaçyp baýdan. Ene şonu men bilýän. Başga Owganistanyň müňlerçe, 10 müňlerçe adam bosgun bolup geçdi serhetdenmäli. Hemmesini ýygyna koýup goýberdi. Olary maňyrda gyrdylar. İranyň näçe adam geçdi hemme jüp tüpeňler barlar. Ana haýsy birine garajdarlyk berdi, SSR ýykylandy, hiç kime. Ene şoň ýaly beýleki döwletler dedi. Onun üçin bulan aşatyklap agdyna görülýäni ol hiç adam däl. Ýene de şol özlerini inandyrmak üçin ya şu bir kanun yani Kurban Gulyň dogmasynyň bir kanun häkimeti eýelemegini berkitmek üçin oýun bolýan oýun ýa-da çykarylýan hokky başga hiç täkelkeme. O hal murada umuman aýtsak, garaşsyzlygymyz bar diýe. Ýöne şuňa bir habar aldyk da. Bir hepde öňünden diýip aýtdylar, belki ondan gowrak bolupdylar. Aşgabatda velayetlerden ähli girişleri durdupdurlar ýa-da taksi maksi ýene näme. Çelli girip bilen ok diýär-de hiç kim girmeli däl. O garaşsyzlyk gutlanjakmyş diýerler. O soň dünýäniň neresinde şeýle bir garaşsyzlyk gutlaýyşy bar. Mümkin bir akla sığjak bir zat däl. Aýtjak bolýanym Almurada ýyldaşlar. Bu zatlaryň hemmesi illüziýadyr. Bir
Yine komünizmde şeylerek bir zat vardı da adamlara bir yalandan sözden yani sözlerden ibaret bir dünya dörettiler. O şu dünyada inandırdılar. Pelança pahtamız var, pahta baylıktır, altındır, altına var dediler. Lenin babamız dediler, yine näme dediler. O denglik var bu tayda dediler. Ee, Yankı Avrupa erwet dediler. Ve şön ýaly bir dünýä döretdiler de. Sözde diňe bu yani hakikat bilen demetmeye. Hakikatte Avrupada hemme kim Avrupa gidip ýaşajak bolýar. Adamlar o türkmenler şu wagt nädibem bolsa bir ýol tap geçeldi ýerler. Şu wagtky ýagdaýynda. Hawa pahtadan altın bolup bilermi? Bu akıl kabul etmeýär o zady. Mümkin däl. O hemme adam ýanky iň barkysy maşyn almak üçin, ula almak üçin nowata durýan ekenlerde. 5, 6, 10 ýyla çelli durýanlar bar ekene. Maşyn alýança. Anmurada. Şu zatlary gowy diýip inandyryp bilipdirler. Bir paralel bir dünýä. Edil şol Türkmenistanda häzir oýun boljak bolýar. Ýagny iň owadan owa şäher Türkmenistanda bar. Diýe Aşgabat diýerler. Owa ondan soň garaşsyzlyk diňe Türkmenistanda bar ýaly görkezýärler. Yatsan tursan garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan diýilen bir sözlemlerden ibaret nemeler bar. Soň asuda diýerler. Bulan bir uly yalanlardan biridir. Asudalyk näme diýeni bilemzok. Hiç kim bilenok asudalyk. Asmanymyza duru diýerler. Asmanymyzam duru diýen söz bar. Türkmenistanda ine şunun ýaly habarlar eser etseniz günde bir sany fabrik, mektep, hassahana açylýar. Günde ünsüp göräýin. Buğdaylar yetişip barýar, suwun bolmaýan ýerinde Türkmenistanda 3-4 ýyldan bäri gurakçylyk bar. Buğday pahta bolýarmyş. Mümkin däl çölüň içinde suwun bolmaýan ýerinde buğday bilen pahta ekip bilmersin. Buğdaýyň tebigaty ýagyşly ýerde özü göwürmek, yetişmekdir. Türkmenistanda eksen emeli suwda yetiştirmeli bolýar. Ýani suwuny yerini hatta tekizlemeli. Şu zatlarına çelli. Umuman bize bir yalan Türkmenistan goýupdyrlar. Bulara göre, yine şu demedäklere göre ýolam açyk yapylanok. Türkmenistana we arkaň girip çykyp bolýar daşyndan hem ine özleriniň aýdyşy boýunça raýat alypdyrlar 1500 sany. İşemken daşına çıkanlarım 2 milyon adamım daşına işlemene çıkanlarım onların vatan taşlap qaydanmış o vatan dönüyormuş şeyler bir nemen döre diýerler. İllüziyadan ibaret ähli zady bularım ählicesi illüziyadan ibaret hiç bir adam doğru däldir. Ne pasport verdik diýär. Daşyndaky 2 milyon adamyň näme üçin pasport ýok? Ha, pasport daşyndakylary şu wagt gerek däl. Şu wagt ýollaryň açylmagy gerek. Ýöne pasport berdik diýär-de, şo berdik meselesi boýunça ýola çyksak, näme üçin daşyndakylaryň pasporty ýok? Ýa şeylerek bir deme var. Ýyldaşlar 21-nji asyrda bu zady ynanyp bolanokda. İnternet var, aýdyp bolýar. Şu zat ýalan. Adamlar ýurdun içinde ağaç, daşyndaky, şu Türkiýedekiler pul uğratmasa, göne bir aýyň içinde çökkä, şu wagtdan bir ağaçlyk derejesinde ýaşap ýörler. İş ýok, hiç zat ýok, howpsuzlyk ýok birinciden Türkmenistanyň içinde. Garaşsyzlyk nereden bolsun, howpsuzlyk ýok. İçinde arkaýyn bir iş edip bilýäňizmi gurup? O meniň kellem işleýär, iň barkysy, hiç bir neme teknologiýa gerek bolmayan bir neme bar da. 10 sany, 20 sany sygyr owa saklap, satyp, owa şu pulny eliňize alyp görüň, şu pul almak üçin näçe sany ýa-ni itler gelýär. Iň barkysy. Şonam edip bilen oklar ýa adamlar. Bu şeýlerek bir ýagdaý, ýöne bunu neme öwürmeli däldir. Olar
o güýçli ine adamlaryň elinden alýa ýene bir zat däl. Bizi ynandyryp bilipdirler ýa-ni aýtjak bolýanym. Bir paralel dünýä döredipdirler. O Türkmenistan içindäki ýa-ni komitet diýär o ýurdun içinde esasen komitetden gorkmaly, polisiýadan gorkmaly. Soň prezident we başgalasyndan ýegenlerinden gorkmaly diýilen nämäni siňdirip bilipdirler we biz garaşsyzlyk diýmek düşünjesini hem siňdiripdirler. Bir taraplyk düşünjesini hem siňdirip bilipdirler. Biz şo zatlara ynanmaly dälse hakyky däl seredip görüň öz durmuşyňyza. Öz durmuşyňyzy eliňize alyp görüp seredip näme bar? Ýurt garaşsyzmy? Garaşsyzlyğa gowuşjak ýakyn wagtda. Garaşsyzlyğa gowuşýar. Bir entek dönükleri, gelmişeklere ýurdun içinden arassalar, garaşsyz bolýar. Ýene garaşsyzlyk şeýle bolmaly. Ol garaşsyz diýip aýdanyň bilen bolanok. Almyrada şeýlerek. Gaty dogry kemine aýdan söýlen. Hakykatdan eger şol ýurdy terk edip ýa mezbur hal kazanç etmek üçin Türkiýe ýa beýlek döwletlere çykan watandaşlarymyzy indi bugun kun olar dönük diýen bolsa, onu olar diýen zady hiç birisi ne hakykata gawat gelýär, ne de adam kärçiligi. Däp şol adamlar çağalaryny ýa ýygyna ganan adamlary ýurdun içinde eklep saklap bilmäli üçin ýa özlerine iş tapmaly üçin mezbur halda ýurdun daşyna çykdylar. Eger de şol adamlar bolmanlygyny ýurda her aýda uğradylan $10 milyon gitmenligini ýa $100 milyon onu ol hökümet diýen jenahatkar topar. Bir aý oturmagda hakkı ýok iş başynda. Ýene de şo halky iyi mysalla ýagdaýda saklayan o ne bolýar, aýyna ýagna çelli, oňşy edeli, gaýrat edeli, ine ýydymyzdan soňra pul gelir, Türkdäki emme ärimiz, ejemiz, kakymyz, doganymyz uğradyr diýip şeýtirip aýdan aýa garaşyp otyr. Ola bilýär aýyň näçetine pul gelmeli Türkden. Ýöne hökümetden kömek bolmaly, ýa-da bolmaly, ýa şolar ýaly hemaýat bolmaly düşünjeden halkymyz gaty daşdysa şu 90-njy ýylyň başyndan merkemin ýurtda jemgyýetde şuňaly bir ýagdaý emele geldi-de. Halk bir ýany öz alatasy güni bilen hökümetten bir ýany. Şol utgaşdyrýan, hiç tepleşdirýän zat, duýgu ýok, watançylyk duýgusy ýok. Ýa-ni raýdaşlyk duýgusy ýok. Bularda garaşdarlyk berip ýemesem ýok, bular hiç zat ýok. Diňe her bir adam öz güni öz durmuşy bilen ýaşamagy mezbur etdi şonu hökümet. Sen o dowr bilemek çağda bolsaň ýa bolmadym bolsaň şolar ýaly karar bardy. Onu o ýemede ýöreter ferman bilen kabul edilen karar däl. Ýöne ýokardan gelen buyruk diýip şo dowr çykardylar. 3 adamdan köp ýygnanmak bolanok ýa ýygnanşmak. Köçede bolsun, öýde bolsun, toýda bolsun. Biri ölse de hökmen mehemen adamları şol ayet yerine oturmaly. Toy bolsa da şo taýda olan gulaklary bolmaly. Hemme yerde şu adamlaryň garşysyna iş ýöredildi. Şoň üçin hay planyny ýygnapdyrlar diýe onu bütün o şol ýa-ni ýygynyň geläjek ýaly her birini. Şolar ýaly gorku duýgusyny ornaşdyrdylar halky. O gorkamda halk düşünüp bilen akdy. Bütün halky türmäge basmak mümkin näle. O taýda kan bolsa 60 000 adamlyk türme ornu bar Türkmenistan. Millet bolsa şo dowr 3,5 milyon. Emmejin basyp biljek gal. Ýöne şu adamlarda o Stalin döwründen märi gelýän gorku bar. Adamlar atı sorsu ýygnap bitirmediler. O her owulda, her şäherde olarça maşgala bar. Ine şolardan agyrdan geçip riwayet bolup hökümete garşy gitmeler, gitsen ýygnalýan atı sorsu ýetýän getirmediler diýiler. Ine gorkuny ene atary öz çağalarynyň maqulugyna aňyna goýdular. Sonun gelip çykýar. Ol diňe niýatyň oýnan oýnamda falan gırakdan gelýär. Ýöne Gurbangula şolun taýýarlar hemme metodikasy ine taýýar görnüşde kullanmagy uly mümkinçilik berýär. Şo sebäple ol arkaýyn öz bir kanun bil. Niýat öldürip geldi onuň ornuna. Ikinciden ogluna bir kanun getirip şo oturtdy öz wezipesini. Kim şoňa garşy çykdy? Hiç kim.
Gene de Hudaýa Allah tawsyrdy halk. Ýöne Allah da seredi oturdy. Halk kaçan herekete geçerken. Şonu etmedi halk, halky ben nesi öz aladysyn etmese Allah sana edip gorasyň onu. Buna bir retorik soru bolup durdy. Şonu aýdany bu. Yani bulan bir o garaşdyrlyk diýip takyrdadyp o gürleýäni al köpürjükledip o bir topar satlyk 200 haýynlar bar ne tansoýan apyrlar aýdymay diýen şahyrmy beýlekizmi bulan hemmesi o şol elleki güzükýäli şol elini ýalap aýagyny öpüp o şeýdip günni görýärler da ýöne näçe bula beýdip ýaşar. Täze Türkmenistan gurulanyna olara ma jogap bermeliler. İksan diktatorun emesine mahavatlandırma hizmet eden için. Onu suut kesirler, näme ceza vermeli. Ýöne şuun kuun bolup duran ýagdaýda men bir zada geň alýanda ýoksa hemmemizden bir türkmen ekemi. Eger şeýle alsak, grazdanlygymyzdan bir döwletimizden, toprağımızdan, milletimizden, dinimizden, kanımızdan, ata-babalarymızdan hemme jyhana şol ewlalarda garşyp ýaty. Ýöne näme üçin öz halkyna zulüm salýar. Men şoňa düşünüp bilemek, şoňa akyl ýetirip bilemek. 21-nji asyrda beýle zulüm etmek bormy? Onu da öz halkyna basyp alajada öz halkyny daşynyň elinde de. Ene biziň millet bolsun, olsaň biz millet däl, ondan biz bir howşumlygyny ýaşap, ören topar bölük tire taýpa bölülerde. Onam şol ýeme ýanky bir Viktor Kram şol aňyrdan bilen okan okuwy barda. Rus imperiýasynyň şol 140 ýyllyk taryhynyň netije çykyp şol oýunlary ýerdiler. Şoňa da halk tabyn boldy. Onam kimiň eli bilen etdiler? Türkmenden çykan haýynlaryň eli bilen etdiler. Boldy. Şuna şu taýda mezgida birik ýaky. Men şonu aýtjak. No. Şeylerek illeşler umuman bir propaganda ýöredilýär. Bir tarapdan zulüm nemesi var hakykatda, bir tarapdan diýmeli. Türkmenistanyň hakyky ýüzi zulümden ibaratdyr. Ýöne şoňa paralel şo zulümi gowy görkezjek derejede bir düşünje döredipdirler. No, o düşünjäni hem ine şunuň ýaly nemelerde berýärler. Türkmenistan ine şunça 1500 adama dolaryň aýdyşy boýunça raýatlyk beripdir, pasport beripdir. 2 milyon adamın daşynda. Ýaman çabalanyna göre atlaryny çykarsyn, goýsyn, bizem göreýli kimlere berilipdir şol. Ady, familiýasy ýaşaýan ýeri telefonu bilen goýsunlar, bütün halk görsün, bilsin. Belki gyzyklanýan adam alyp şol adamlary jaň eder. Haçan sen Türkmenistana grazdanlyk barada arda ýazdyň. Näme üçin ýazdyň? Sen ozal haýsy döwletiň grazdany ýa hiç bir döwletiň grazdany däl ýygyp taýyp berer sigälmesen, nädip ol Türkmenistan grazdanlygyny alýar? Bir esas bardyr. Sebep bardyr. Näme üçin şol sebäbini aýtman, berdik diýip kime berdiň? Atlaryny çykaryň studiýa munça bolanyna görä. Spedigen atyp goýun. Yo, ine suratlar var, ýurda baran wagty o şulary taparys. Almurada. O sen aldın mı? Hani görköz haçan aldın, näde aldın? Näme üçin aldın? Onu bilip bor. Aýtjak bolýanym ýanky Almurada bular halky ýanky äsgeren ok diýdiňiz ha. Äsgeren ok üstünden gülýär. Siz diýe 2 milyon olup diýe daşynda ýalan gürleýäňiz diýe. Garaşsyz watanymyzda hemme zat bolşy alak işläp dur diýe. Yollar hem açık diye. 2 milyon adama barmağı bilen şu görkezip bile siz hemmenizi yalançı deyip duruşları olarım. Başka zat değil. Yok, 2 milyon adam yalançı bolsa, onu hakikat bolsa, 1500 adamı at koysunlar internette. Ya da şeyle soralı 2 milyon adam, bile daşındaki görýänler, ýene nämeler soralı. Yalançı mı yine siz? Bizim içinde de şu 2 milyonum. Yalancı mı biz? Yollar açık bolsa da adamlar gidip bilen ok. Yani maýyp mı bu adamlar, näme bu? Ya akıl sağlığı yerinde dälmi 2 milyon adamın? Şoňa getirjek bolýardy. Bu adamlaryň akıl sağlygy yerinde däl.
diýäde. Şeýlere Halmurada howa başga aýtjak zadymyz barmy ýokmy? Yani şoň üstüne bir jümle bilen Mhm. dolduryň. Geçen kepde mundan 5-10 gün olur. Türkmenistan'a çıkan bir illeşimiz bilen, yani ortaya çıkıp şo bilen bir gýjan oturup görleşdik telefon. Aýdyp berdi hemme zat. Görüşýärli. Barda. Ol aýtdy, Almurada diýdi, eger diýdi şu mahallede ýurda girip çıkmak açyk edilse diýdi, ýurdun içine bir adamym barmýar. Şol diňe diýdi, ýaşy 50'den geçen 70'e goloýlan adamlar, orta grupdaky adamlar galmasa, ýaşlaryň birim durjak geldi. Üstlenip parany peşkeş bermä taýýar, şo ýurdu terk etsele bolýar. Şonuň üçin şu mahal ilçhanylaryň öňü, isle ortaýadynky, isle başga döwletiniňki, Türkiýanyň şol wiza almak üçin nowatlar şo çörek nowatyndan känýärdi, adamlar gyrylşyp durur. Ene ýurdun içinde oňa aýdyşyna boýunça 1.500.000 da ýetenak diýerdi. Ilat sany ýurdun içindekiler. Olam şol gabat gelýär, şol mundan 2 ýyl öňden eşden sifirlemede hata barsan, şol bolup durdy. Sebäp o bolar boşak galypdyr kemen. Adam ýok. Şäherlerde de diňe şol esasan, şol hökümetiň elinden ýa-ni kıymetlenýärler, olaryň doganlaryny alyp satarlar. Öňe şolar ýa maşenikde bolmasa, hemen goýanky bir ýöri togulluklaryň işgärleri ýeňi pagoýlar. Başga adam ýok otaýdy. Hatta şol aýdmatyň özüň meni bilýän o zatlar şol ýa-ni şu bilen bayramçylyk sebäpli o bayramçylyk bolýan bolsa, garaşdyrlyk bolýan bolsa, o bayram bolýan bolsa bütün halk bayram etmeli. O iki adamyň bayramçylygy däl, o doglan günne bir benne. Şoň üçin bular oýnaýan oýunyna indi halkynyň gelen adam maňa aýdy boldy. Halkyň içi ýanyp dur diýdi. Birden näşe mal bir zat tutaşdy diýe adamlar öňünden çykan ýok çykan burada. Täp çykalgy ýagdaýa salypdyrlar halk. Ya ýurdu terk edip gitmeli, ya da bular ýagdaý dörese bir ucundan tutma ählisi bilen gapyşyk bolar. Ne şoňa aýdyp berdiler maňa. Gatagyr ýagdaý elbetde. Ulu psikologik basyş gidip dur halkymyza bir ýyllar, 2 ýyllar näçe ýylyň aýraçylygy. O çağlar enatasy dolalyp otyr ýurdun içinde. Enataly bärde ejir çekip otyr. Bular zatlaryň öweden kimde bolmaly? Meselekan, sorakan, kemen ýany şolaryň hiç birden jogap berýän döwlet ýolbaşçy hökümet adamsy ýok. Hiç ýerde. Bular çykýan ol bilbilýär taýrap oturarlar. Emmece biderek olar diňe şol puluna taýrap oturlar. Küçücek bahbitler üçin uly zady satýarlar da halkyň bahbitini satyp oturlar. Lükkeligine. Ýani wagty gelen, ýani dogry aýtdym. Emmece ýeke adyl suwdyň öňünde kelle ýalanyşlap jogap bermek. Bugün kun olan gözüne belki oýun ýaly görnýän bolmagy mümkin. Bu edil oturan işler. Yani ertesi gün haçan hakikada öwürlenme, sonra çyňsama, sonra ene bağışlaşmasak ýokdur. Ona men ondan aýdýar. Ne şeýlere kemene şu taýda tamamlaýsam boljak. Hawa bolýar. Mezlikliňe ýyşy bar ýa-da. Hawa, sag bolun. Halmurada gurrun etdik. Sağ ol. Vatandaşlar ama garaşdyrlyk gününi birinciden eger bellemeli bolsa 20 jok diýerdi. Ýani aýtjak bolýan zadym bu şo bayram açany watany azad eden şonun soň bellep başlar. Bütün halk bol. Gerek bolsa sadaka da berer, toýlar taw. Birek mübarekler sep ýani bir haram hor hökümetiň ýa jenaýatkar toparyň belliýän bayramçylyk halka degişli däl rotaýdy. Halk bilen baglanyşykly hiç tat ýok. Bular lükkeligine watanymyzy, halkymyzy, onuň baýlygyny hana ortaýda satyp otyr. Hojaýyn ortaýa çuňku. Ben garaşdyrlyga çykanda ony men aýdýar. Türkmenistanyň halk deputaty hökümet. Bar bolsa da başgaça bolsa düşünürsinler. Wala sağ oturuň onda watandaşlar saglykda görşeliň, kemeni senim çağıran üçin sağ bol. Bolýar, sag bolun, sag bolun.